Şu günler Özbekistanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň öňünde yüzlerçe adamyň syýahatçylyk wizasyny almak üçin nowata durandygyny görsek bolýar diýip Türkmen News neşri habar berýär. Neşir öz ýurt içindäki habarçysyna salgylanyp 13-nji noýabrda çap eden maglumatynda nowata durýan adamlaryň sanynyň ýerden saat 7-de eýem 250 adamdan geçýändigini aýdýar. Günüň dowamında adamlaryň sany hassa artýar. Nowata duranlaryň aglabasy Lebap we Daşowuz welaýatynyň ýaşaýjylary bolup, olaryň arasynda eli taýakly ýaşullar we kiçi ýaşdaky çagalar hem bar diýip neşir belleýär. Aýdylmagyna görä türkmensanlaryň aglabasy goňşy Özbekistana esasan ilatyň sarp edýän haritlaryny satmak we türkmen bank kartlarynyňky puly özbek bankomatlarynda nagdlaşdyrmak üçin gidýärler. Özbekistana 20 günlük wizany alan adam bir näçe ýyldyk ýurda girip çykýar. Ol özüniň dogan garyndaşlarynyň, tanyş bilişleriniň bank kartlaryny alyp gidýär we olaryň kartlarynyňky pulyny nagdlaşdyryp getirip berýär. Ol munyň üçin kart eýeleriniň her birinden 100-150 manat pul alýar. Bank kartyna $1 3,5 manatdan salan adamlar goňşy döwletde nagdlaşdyrylan dollary gara bazarda 19 manatdan satýarlar diýip neşiriň habarynda bellenilýär. Şol bir wagtda neşiriň habarçysy bilen söhbetde şolan türkmensanlaryň käbiri ilatyň bu gadan çeşmesiniň de çäklendirilýäni meňdeýändigini aýdyp şeýledýär. Oktýabryň aýagynda Özbekistanyň Şabat etrapçasyna baranymda bu ýerdäki bankomatlardan pul nagdlaşdyryp bolmady. Tomus paslynda günde her kartdan $45-50 nagdlaşdyryp bolýardy. Bu gezek öýediňe $10 bilen dolandym diýip neşir özüni Rozenbay diýip tanyşdyran türkmensanlynyň sözlerini getirdi. Adatlyk radiosyna bu maglumatlary öz ýurt içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdikletmek ýa inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Ýöne Adatlyň habarçylary soňky ýyllarda ýurtda ykdysady şertleriň agyrlaşmagy bilen baglykda eklenç gözleginde ýa-da ýaşamak üçin daşary ýurtlara gitmek isleýän raýatlary has köp görse bolýandygyny aýdýarlar. Munyň bilen bir wagtda türkmen häkimetleriniň türkmensanlaryň daşary ýurtlara gitmeginiň öňüni almagy synanşýandygy, raýatlaryň öz ýollaryndan saklanyp hereket adatlyklarynyň çäklendirilýändigi barada hem maglumatlar bar. Sentýabryň başynda ýurdun döwlet edaralarynyň Russiýa göçmek isleýän türkmensanlaryň dokument işleri bilen bagly dürli kynçylyklary döredýändigi ma'lum boldy.